Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Mar welaýatynyň ýolutön etrawyna baranda adamlaryň köçä çykmagy çäklendirildi. Şeýle-de internet ara baglanşygy kesilip, öýjükli mobil telefon aragatnaşygy çäklendirildi. Döwlet baştutany welaýatyň çägindäki öýri meýdanlary bilen tanyşyp, çopon goşuna baranda marly çopanlar özleriniň kümelerinden we otoglaryndan kowuldy. Bu aralykda prezidentiň 4-nji ýanwarda Mardan Lewap welaýatyna sapar etmegine garaşylýar. Bu ýagdaýlaryň jekme-jeklikleri barada Adatlyk radiosynyň habarçylary Mar we Lewap welaýatlaryndan maglumat berýärler. Marda habarçymyzyň sözlerine görä 2-nji ýanwarda ýolutön etrawynda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň, häkimligiň we polisiýanyň işgärleri howpsuzlyk çärelerini güýçlendirdiler. Olar etrawyň ýaşaýjylaryna 3-nji ýanwar güni hiç ýere çykmaly däldigini aýtdylar. Awtologlar saklandy we köçeler boşadyldy. Köp owada tok hem kesildi. Internet we telefon ara baglanşygy ýiti çäklendirildi. Adamlar 2G, 3G we Wi-Fi hyzmatlary arkaly Imo Messenger'ni ulanyp, ýurduň daşyndaky we içindäki howsarlar bilen habarlaşyp bilmediler. Bir abonenta 100 gedek jaň edip, bir gedek aldyryp boldy we bu jaňda 2 minuta ýetmänkä üzüldü diýip, habarçymyz efirde atlandyrylmasylygyny soran ýerli ýaşaýjynyň sözlerini tistirledi. Etrapda internetiň çäklendirilmegi netijesinde ilata hyzmat ediş nokotlarynyň tas ählisinde tölegleri plastik bank kartlary arkaly amala aşyryp bolmady. Etrap ýaşaýjylary bankomatlarda pul natlaşdyrmakda, sowda nokotlarynda, dukanlarda, ulaglara ýanygy çykaýan beketlerde we dermanhanalarda sowda etmekde kynçylyk çekdiler. Türkmen lideri iş sapary bilen 3-nji ýanwarda Mar welaýatyna bardy. Onuň saparynyň öň ýanynda Marda giň gerimli arasaçylyk işleri geçirildi. Mar şäheriniň köçeleri bölekleýin ýapylyp, ilatyň hereketi çäklendirildi. Marynyň köçelerinde gezip ýören itler we pişikler köpçülükleýin awlandy. Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi bu ýagdaýlar barada kelam agyz sözi aýtman Berdimuhammedowyň Marynyň howa menzilinden dik uçurda tebi gadyň ägirt uly gorlaryna eýe bolan iri galkynyş gaz känine tarap uğrandygyny habar berdi. Bu ýerde döwlet başçysy täze gaz känlerini özleşdirmek bilen baglanşykly meseleleriň çözülüşi bilen tanyşdy. Berdimuhammedow welaýatyň çägindäki öýri meýdanlary bilen hem tanyşyp, bu ýerdäki çopon goşuna bardy. Resmi habarda dowar sürüsiniň ýanynda ony etrawyň Azatlyk daýhan birleşiginiň çopony Döwran Ýazlywyň mehirli garşylandygy aýdylýar. Çopon prezidenti garşylamagyň özü üçin uly hormatdygyny aýdyp, onuň şa gadamynyň ýaýlalara nur bereket getirendigini nyltady diýilip habarda bellenilýär. Şol bir wagtda habarçymyz bilen söhbetde şolan ýolutönli çoponlar prezidentiň sapary döwründe çölüň içiniň hukuk goraýjy edaralaryň işgärlerinden dolandygyny we özleriniň mal bakýan otlawlaryndan kowlandygyny aýdýarlar. Bize prezident kuçorly aýlanjakmyşyn, sonuň üçin mallaryňyzy daşrakda bakyň, ýüzüňizde hem maska bolsun diýip bizi giň çöl meýdanyndan hem kowdular. Diýip ýolutönli çopon anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Mallary nirä sürsek öňümizden çykyp gaýra tarap kowdular. Şol sebäpli bir näçe aýry goşun maly bilen biziň mallarymyz garaşdy. Biz bu mallary taýgarmakda gaty kynçylyk çekdik. Diýip ol sözüne goşdy. Şeýle-de çoponlar özleriniň çörek, gowurdak, ýorgan, ýassyk we egin eşiklerini goýup ýatyp turýan küme jaýlaryny hem hukuk goraýjylaryň eýlendigini aýdýarlar. Bu kanun goraýjylar 2-nji ýanwarda gelip bizi kümelerimizden çykardylar we mallarymyzy alyp daş öýri meýdanlara gidiň diýip kowdular. Biz ýygymize gelenimizde olar biziň bir aýda iýmeli gowurdagymyzy we çöregimizi iýipdirler. Olar bize "Näme üçin ýergeldiňiz?" diýip hany çopanyň elinden bir çaý içip göreli diýdiler. Biz olara çaý demläp bermedik. Olar öýlen saat 4-de biziň goşumuzdan gitdiler. Şeýdip olar biziň başymyza bela apy diýaly bolup gelip gitdiler. Diýip çopon belledi. Bu aralykda habarçymyza ma'lum bolan maglumatlara görä prezident 4-nji ýanwarda ýerden Marda bolup, günüň dowamında onuň Lewap welaýatyna sapar etmegine garaşylýar. Lewapda habarçymyz hem türkmen lideriniň 4-nji ýanwarda welaýata gelmegine garaşylýandygyny, onuň saparyna görülýän taýýarlyklaryň güýçli depkinde dowam edýändigini habar berdi. Onuň maglumatyna görä 2-nji ýanwardan başlap welaýatyň dolandyryş merkezi Türkmenawat şäheriniň Tas ähli köçesinde we teýilgähinde giň gerimli ýowarlar geçirildi. İdara kärhanalaryň öňü arasalandy. Bir tarap Türkmenistan köçesi 3-nji ýanwarda petiklenip, ýoluň uruny ak reňkde çyzyklar çydylýar. Häzirki wagtda bu köçe tutuşlugyna ýapylyp, hereket çäklendirildi. Aeroportdan gaýdýan şa ýollaryň çatyryndaky uly mahabat haýatlaryna halkyň arkadagly zamanasy diýilen şygar ýazylan plakatlar ýelmendi diýip 3-nji dekabrda habarçymyz ýerli ýaşaýjynyň anonimlik şertinde aýdan sözlerini getirdi. Bellesek döwlet başçysynyň Mara we Lewap
Karabağa edýän saparlary onuň ogly Türkmenistanyň hökümet başlygynyň maliýe we ykdysadyýet puwdagyna gözegçilik edýän ornwasary Serdar Berdimuhammedowyň ýurduň 4 welaýatyna eden saparynyň ýa-da gabat geldi. Galy berse de prezident bu saparyny ýurtda ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň, adyk gytçylygynyň we gymmatçylygynyň ýitileşen, munyň bilen bagly ilatyň güzöran eklenjiniň agyrlaşan mahaly amala aşyrýar.